Enesini aralaşdylar. Şu ýerde welin öz obalarynyň bäri ýanyndan gelip, nazar salyp, birinji welin öňlerinden çykan, ha, bir oba oglanlarynyň biri gabat gelip, Ýusup bilen Ahmet gelýär, buşlukçy, buşlugyny ber diýip gygyryp geldi, ol Gülhatyja perisi aýakýalaňaç şol oturan ýerinden turuwlybak gaýtdy. Gördi, bakdy, ol görse, henizem gara köýneginde, gara eşiginde, henizem Ýusup begiň ýasyny tutup oturan ekeni ony şu ýerde. Gülhatyja perisini tanadyňmy meni bir diýip bir söz Olam tanan, gören ýaly görşeli diýip şu ýerde bir söz diýişdi. Gel hany. Tanyrmy sen dildaryňy, Tanyrmy sen dildaryňy, Gelin ýaýlym görüşeli, Mähribanym, şirin janym, Gelin ýaýlym görüşeli. Tanamazmy söwer ýary, Düşüň atdan görüşeli, Mähribanym, şirin janym, Düşüň atdan görüşeli. Çykyp geldim paýazdyndan, Gutuldym duşman destinden. Gutuldym, çykyp geldim çaý içinden, Gelin ýarym görüşeýin. Ýedi ýyldyr gan agladym, Jigermi oda bagladym, Derdi size uradym, Düşüň atdan görüşeýin. Bilbilňi başga etdiňmi, Ýa-ha birini unutdyňmy? Bilbilňi başga etdiňmi, Gelin ýarym görüşeýin. Gülhatyjaý saňa zardyr, Gije-gündiz intizardyr, Iki gözlerim gubardyr, Düşüň atdan görüşeýin. Iki gözlerim gubardyr, Düşüň atdan görüşeýin. Berekella. Berekella anjum. Mına elinden tutyp atyň üstüne bökdürip mindirip görüşdi. Indi atdan düşenok Ýusup beg. Elli agly han enesi geldi. Aglap kör gözleri şowa kör bolupdyr. Düş oglum düşenok. Meň wadam bar atyň üzeňňisini aýagyndan sypdyrman men leşger toplap yzyma gitjek diýip dur. Emma Alaw hoja piri getirdiler. Aşyrbeg serdary getirdiler, aýagy çolak bolupdyr Aşyrbeg serdar. Görüň Aşyrbegiň halyny, tanamaz sagu-soluny. Zalym aýralyk aýralyk diý. Emma Alaw hoja pirini getirdiler welin, Alaw hoja pir aýtdy, Hany eýeriňden, üzeňňiden aýagyňy sypdyrjak däl diýdiňmi sen? Hawa, sypdyrjak däl. Han şoň eýeri bilen bile Aly ýigidiň enesiniň sandygynyň üstünde oturdyň diýdi. Enesiniň sandygynyň üstünde oturdyp göz aýdyň toýa başladylar. 41 gün toý boldy. Haý, tüweleme. Olam otyr şo ýerde. Hawa. Indi aýak ýoluna gidende gidýändir düşüp, uklanda düşüp uklaýar ýene, ýene şoňa münüp oturýar. Aýak ýoly atly dälmi? Ýuwaş, ýuwaş, ýuwaş. Hawa. Ýene şoň üstüne münüp oturýar. Oturanda. Emma Ýusup aga, biz ussat namartlardan bolduk diýdi. Hä? Bizi diýdi, on düýe tylla berip, herimize bir at, bir don, bir gylyç berip, Gözel şa ugradanda, şu babanam goýberäý ýanymyz bilen diýip, bir gezejigem aýtmadyk biz diýdi. Biz ussat namartlardan bolduk diýdi. Hindi Gammar babamyzy görmäne, heý, gitmezmisiň sen? Hany leşger toplamazmysyň? Toplas diýdi. Şu ýerde çar taraplara atly ugratdy. O ýeri, o ýeri. Çar taraplara atly ugratdy. Birinji bilen Bozoglan daýysyňka çapar ugratdy. Bozoglan daýysy 500 ýigidini alyp geldi welin şu ýerde, Daýy jan indi nobat gezek sizdendir diýdi. Aýaklaryna ýykylyp, ikisi günälerini ötmegini haýyşt etdi daýysyndan. Emma ondan soň welin külli Gazan soltan Bürgüt soltan bardy. 34 lek owgan bardy. Nyşapur, Andyhor, Akja, Hyrat, Gandahar, Käbil bularyň baryny toplady. Emma bu leşgerleri toplap şu ýerde Teke beg zamanam öňde 32 müň goşun bilen on müň öýli türkmen bilen Teke beg zaman öňde ýöretdi muny. Oň yzyndan welin Sapar Owgan ýöretdi. Oň yzyndan ýaňky Bürgüt soltan ýöretdi. Oň yzyndan iň soňunda welin özleri Aşyrbeg serdary alyp özleri ýaňky Aýhan hajy, Günhan hajy, Äbäl han, Bozoglan daýysy jemlenişip yzda ýörediler. Berekella. Emma Gözel şa öňünden bir 30 müň goşun ugradan eken ona Teke beg zamana gabat geldi ol tüýt-müýt edip on müňüni ýesir tutup 20 müňüni öldürip yzyna sowgat edip ugradyp goýberdi. Ýene bir 30 müň leşger iberipdir ýene-de 30 müň leşgeriň on bäş müňüni ýesir edip on bäş müňüni öldürip munam sowgat edip ugradyp goýberdi. Sapar Owgana gabat geldi soňky. Emma baýdak, baýdak, sanjak, sanjak, bular indi nätjegini bilmän, Gözel şa hemmesi galaň içine girip, içinden guplap oturdylar. Emma baýdak, baýdak, sanjak, sanjak ýöne leşger bolup ýatyr. Çadyrlaryny guraşyp gelip ýatdylar. Emma Gözel şaga titretme peýda boldy. Bir çapar ugratdylar ol Ýusup begden 40 müň, 40 müňden san-sajagy ýok, 40 müň ner ibersin, 40 müň ibersin maýaly nerli, 40 müň gul ibersin zerrin kemerli, 40 müň ýene zyba gelin ugratsyn, 40 müň, 40 müň gulan bersin, Bagda towşly 40 müň ýagy bersin, 40 müň at bersin, 40 müň düýe bersin, 40 müň, 40 müňden san-sajagy ýok, hemmesini toplaşdyryp, şäherden nalog salyp, toplap-toplap eltdiler welin, indikide 80 müňden bardy nalog. Bu nähili boldy-a diýen, indi 80 müňden ugradyp gör, indikide 180-inden gelmese meni ataý diýdi patyşa. Wezirleriniň biri, Hä, Onuň şirin janyňda onuň diýdi. Hä, bar pikiri, aladasy. Senden ar almana gelen adam. Sen zadyňy başyna ýapsyn boldy. Indi nätseň, a şu baba Garagöz gyz şuň ýanyna gatnaýardy diýdi. Şo Garagözi ura, wah ol Garagöz boljak bolsa alajaň satla onuň diýip, Garagözdenem owadanrak ýene-de 40 sany gyzlary toplaşdyryp, Kejebe edip bezäp, Ýusup bege tarap ugratdylar welin, Men sizlerden Baba Mugambary soraryn diýdi. Baba Mugambar-a öldi, Ýusup jan diýdi ol. Baba Mugambar ölen bolsa, baryňyzam gyraryn men, dolan yzyňa Garagöz diýdi. Ha, biz-ä diýdi, ýedi ýyl muny bakdyk welin, biz-ä çöpçe-de bilmedik muň gözüne. Näme diýýär? Baba Mugambary soraýar. Çykyň, çykyň indi daşa babam, şa sizi azat eýledi. Kylyň dünýäni tomaşa, şa sizi azat eýledi. Gözel şaň aldyna getirip, bary welin babaň, babamlaryň aýagyna ýykylyp ýatdy. Ýa babam, şu Ýusup janyň Ýusup begiň öňünden çykmasaň sansyz leşger bilen gelipdir. Ýusup beg, kim gelipdir Ýusup beg? Işiň gaýtdy diýdi. Urar geçer munda mekan eglemez diýdi. Kabul etmez hüýrlukga gyzyňy. Urar geçer munda mekan eglemez diýdi. Indi nätsek-a, ýöne diý, bary tükgeýşip ýatyr-da, babaňam bar, sen öňünden çykyp bermeseň biziň alajymyz, halymyz harapdyr diýip duranlaryndan soň, Bolýa diýdi. Ýöne maňa diňe Baba Ýusup bilen Ahmediň Bolýan çadyryny salgy beriň, beýleki ýigitler meni tanamaz diýdi. Şoňa çadyryny salgy berdiler, ol Ýusup begiň bolýan tarapyna hasasyny çalyp ýöräp ugrady, olim şu ýerde. O gelýän Baba Muammar dämi şol diýip, ylgap baryp. Babanyň aýagyny ýykylyp, Ýa, babam Gammar, biz ussat namartlardan bolan ekenik, ýa, babam jan, çaýdan bile çykmadyk. Sen nijem bir zyndan içinje penji mähnedi bile gördük, emma zyndandan bile çykmadyk, babam Gammar diýip, aýagyny ýykylyp, aglap ýatyrlar. Turuň, ýigitler diýdi. Bu zatlaram geçer, ýöne bir gep bar diýdi. Ýusup jan, Ahmet jan, ýagşylyk edene gaýtaryp ýagşylyk etmek ol her kişiniň işidir diýdi. Ýamanlyk edene gaýtaryp ýagşylyk etmek ol är kişiniň işi. Siz şu är kişiniň işini etmeli boljak ýigitler diýipdir. Ikisem ýer çokamak bilen boldular. Musulman dinini kabul ederlermi baba? Musulman dinini kabul etseler onda degmäge uruş etmäli, gan dökmäliň diýdi. Kabul ederler diýdi. Musulman dinini. Şu wagt näme diýseň kaýyl bolup dur şular diýdi. Onda galyň men baryp aýdaýyn bulara diýip, tazagyny çalyp yzyna dolanyp geldi ol. Haý, patyşam diýdi, bir bärkije burçuny görüp gaýtdym welin diýdi, sansyz merdi bar ola leşgeriň içinde diýdi. Aňyrsy-bärsi görünmän 34 000 owgan gelipdir, Sapar owgan, Ýunus batyr gelipdir, Aýhan hajy, Günhan hajy, Äraly soltan, sanasaň sogaby bar, sany etmez olaň merdi bar diýipdir içinde, diýdi. Ýa babam Gammar, özüň bir zat et, şularyň öňünden sowmasaň biziň halymyz harapdyr, ýa babam Gammar. Aýtsana-aý kelläňi diýip bir depik galdy patyşaň kellesinde babam Gammaryň. Aýtsana-aý diýip. Çilim otlar. Emma dini kabul etseňiz degenok size diýdi. Wa, Huda diýsem Hudam bendäm diýermi? diýende, Eýýäm welin Teke beg zaman bilen Sapar Owgan çydabilmän aňyr tarapdan arka tarapdaky derwezäni ýazdyryp eýýäm giripdirler. Eýýäm biri bir kil tylla täjini alyp zyňyp goýberip Gözel şanyň ýakasyndan tutup owurdyna çekipdir biri. Eýýäm köşgüň içine-de giripdirler ony. Şu ýerde Ýusup beg gygyrdy, Äý, diýdi, asudalyk kernaýyny çalyň, bigünä adam öldürmäň diýdi. Bular dini kabul etjek bolsa adamy öldürmeli däl. Patyşaň intek diýdi öldüräýmäň indi diýdi. Sen öldürsiň muňa. Muňa intek soraglar bar bir topar. Şo ýerden soň bar diýdi men tesbimi alyp gelaý dini kabul edenden soň. Iman arza kyldyňmy iman arza kyldym. Bar onda diýdi men tesbimi alyp gel zyndandan. Ol tesbim galypdyr diýdi. Babaňlaryň oturan zyndanynda. Hä. Ýöne başga birine buraýsaň kelläňi alaryn diýdi. Özüň girip alyp gel diýdi. Sallan-sallan bolup, özi gurbakga ýaly bolup, aşak sallanyp baryp, tesbisini alyp geldi Ýusup begiň. Ondan soň welin bu ýerde mesjidi-medreseler jary kyldyryp, Garagözi getirip Babagammara nika gyýyp berdi. 47 tylla hazynadan aldy-da, Babagambar biziň ýurdumyza gitjekmi ýa welaýat gidermi? Menem bir öz onki süňňümi, öz ýurdum bar, ilim bar, şoňa eltip bir guma garaýyn diýdi. Şeýlelikde onsoň şu ýerde Ýusup beg, Şu dünýede meniň indi armanym galan däl bolsa gerek diýip bir söz diýdi. Ýer hany? Hemme ýaranlaryna, dostlaryna rugsat berip, Anna gyzam ýaňky Ahmet begi alyp berip, 41 gije-gündiz toý tutup, toýdan soňam ýigitlere, hemme gelen kömek eden leşgerlere rugsat berip bir söz diýdi. Berekella. Ýer hany? Oýunçy sen pany dünýä. Berekella. Ýalançy sen köne dünýäm. Sende armanym galmady. Gaýçy bolaý bedeniňe. ýarmaýnam galmady. Ýusup beg diýen pirler eý, Penaýymdyr şiridir. Wepasy ýok köne dünýä, Sende ýarmaýnym galmady. Şu Magtymgulynyň üç sany goşgusyny aýdyp, soňam perewodyny edip beripdir-dä. Onsoň şo lenteden öwrendim. Ýönekeý gezip beren adamlara, edil biz ýalak ýönekeý adamlara beren soragy Magtymgulynyň. Eý, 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 ne on bäş aýaldyr artmaz perzendi, Ne on bäş aýaldyr artmaz perzendi, Ol on bäş aýalyň üçi öwlatdan, Üçi ekiz, on dördemmiş peýwendi. Ol ne juma eýläp, ne çykar ýaýdan. Eý, eý, ol mahluk gök ýüzünde gonar, Gähi inip ýer ýüzünde dynar. Ol ne adamzatdyr bir at münerler, Üzeňňisi suwdan jylawy batdyr. Älheweý, mydam seýreý gezer ol dört deňi duş. Eý, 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 ol dört deňi duş, ondan bolar jümle älem göwni hoş. Ol dördüň biri bar mydam sebzä poş. Kellesi buzdandyr, aýagy otdan. Aý, ol kimdir ýalaňaç garyp otyrmyş, Eý-eý-eý-eý-eý, ol kimdir ýalaňaç garyp otyrmyş, Owazy sözüni älem ýetirmiş. Agzyny açyp özün ýasa batyrmyş. Sorasaň habar ber saňa bar zatdan. Magtymguly salma ýülkä owaza, Magtymguly salma ýülkä owaza, Bular görnüp duran zatlar bu gözi. Akyl äriň pähmi ýeter bu sözi. Haja diýmez habar almak ussatdan. Dogry däldir eý-eý-eý-eý-eý, Sorap bilseň ussatdan. Haja diýmez habar almak ussatdan. Ne on bäş aýaldyr artmaz perzendi. Musulman aýynyň on ikisi üstümizden aýlanyp duran gün bilen on üç, üstümizden aýlanyp duran aý bilen on dört, hepde hasap bilenem on bäş ekeni. Şu Isa pygamberden bäri şo durşuna aýlanyp, şo üýtgänok, köpelenogam, azalanogam şo bir durşuna aýlanyp dur. Ol on bäş aýalyň üçi öwlatdan, Gurban aý, Rejep aý, Roza aý ekeni. Öwlat, asylzada diýen manyny berýär. Üçi ekiz on dördürmiş peýwendi, üç pasyl alypdyr diýip şu ýerde. Ýaz, tomus, güýz, gyşdan beýlekileri adamlara ikitaraplaýyn peýdaly. Ol ne jymag eýläp, ne çykar ýatdan. Biri-birine ýakynlyk etmeklik diýmeklik jymag diýmek. Biri-birine ýakynlyk etmän biri-birinden göwreli galýar. Çünki ýazda eken ekiniňi tomus boýuna ýetirip güýz hasylyny alýaň. Biri-birine baglanyşykly diýipdir. Ol ne mahluk gök ýüzünde gonarlar bular bulutlar, gähi inip ýer ýüzünde dynarlar, käwagt ýagyş bolup ýagyp dynýar. Ol ne adamzatdyr bir at minerler üzeňňi suwdan jylaw batdan. Mät Kösäýew aýdanda ýelken gaýt diýip aýdypdyr, üzeňňi suw aşagy, jylaw batdan, şemaldan. Emma Akgamaý Akgam dagy aýdanda muny tawut diýip aýdýar. Ýaňky adamyň, hä, ol ne adamzatdyr, bir at münerler. Ýuwga salyp, ýuwgudan soňam ýaňky tabyda mündürip, jynaza okalýan ýere egniňe-de götermän, derrew alyp gidýärler, şony aýdypdyr. Ol ne adamzatdyr, bir at münerler, üzeňňi suwdan jylaw batdan. Mydam seýre gezer ol dört deňi-duş, ýaz, tomus, güýz, gyş. Ondan bolar jümle älem göwni hoş. Ol dördüň biri bar mydam sebzepoş. Sebzepoş diýende ýaşyl, şadyýan diýen manyny berýän eken. Kellesi buzdandyr, aýagy otdan. Häzir näl sowuk. Telpek geýmesek ýaňy üşäberdik. A maýyň ahyrynda ýigrimi sekizde şolam bahar pasly-da. Maýyň ahyrynda nähili yssy. Şu bahar paslyny aýdypdyr, kellesi buzdandyr, aýagy otdan, başlaýan ýeri sowuk, mart aýy. Maýyň ahyry bolsa jöwza girýär eýýäm onda şular. Çaý ýok. Çaý näme? Aý çaý getirdin aý işdäkiler. Ol kimdir ýalaňaç? Garyp otyrmyş. Owasyz sözüni älem ýetirmiş. Agzyny açyp özüni ýasa batyrmyş. Sorasaň habar ber saňa bar zatdan. Bi syýa ruçka bilen hat ekeni. Bir ýerlerde bir soldat gulluk edip ýören bolsa plan plan diýip ýazyp goýberseň sözüň barýada owazyň sesiň baranok owazyň ýetik galýa sözüň barýada nir bolsa. Magtymguly salma ülkä owaza bular görnüp duran zatdyr bu göze. Pähim äriň akly ýeter bu söze, hajat iýmez habar almak ussatdan. Akyldaryňdan ýa mollumyňdan ýa mollaňdan ýa halypaňdan baryp sorap oturmaly däl şuny öz-özüňden bilmeli diýipdir ýaňkyny. Iň ýönekeý adamam bilibiler diýipdir. Indi alymlara sorag berýär. Sen alym bolsaň senden habar almaly. Aýal jam jam diýsene çaý dökerýär. Çaý dökere ne gerek? Heý, alym bolsaň senden habar alaýyn, Ne minnetdir kaýdadygy biliň. Habar ber soraýyn genji hazynaý, Pakyrdamy baýdadygy biliň. A ne kirişdir bent bolupdyr kemana, Eý-eý-eý-eý-eý-eý, Ne kirişdir bent bolupdyr kemana, Haýsy gün goparka ahyrzaman, Ne sebäpden gark bolupdyr umman, Eý, kenardamy saýdadygy bilinmez. Älhäý, ol ne guşdur, oturgyçly simkeşleý. Heý-heý-heý-heý, simkeşli, 6000 ganatly, 50 000 başly, atasy kyrkynda, ogly ýüz ýaşly, toýdadygy, ýasdadygy bilinmez. Aý, ol ne göwher ýerde ýatyr kemmaga, Ol nä göwher ýerde ýatyr kemmaga, Niçik esbap etdi suraýy taý. Kerki çokan, pili sokan aždarhaý, Başy seňňer oýdadygy bilinmez. Aý, Magtymguly, 3300 dursun, eý-eý-eý-eý-eý, Magtymguly, 3300 dursun, 4444 sapasyn sürsün. Her kim alym bolsa jogabyn bersin. Dört dalyň bir nidedigi bilinmez. Ha dört dalyň bir eý-eý-eý-eý-eý nidedigi bilinmez. Başy seňňer oýdadygy bilinmez. 56-njy ýyl Magtymgulyň kitabyna çykdy ol Molla Baýram ahun diýip ýöretende bir ahun başyň ýanyna bardym diýipdir pahyr kasetde. Aý men bilmen muny gurt diýipdir çalt gepleýän adam ekende Molla Baýram. Hoja Ýusup babada bir şyh ýatyr şyňa git diýipdi. Hoja Ýusup baba pazažire men gitdim öwlüýä. Olam Baýramala barýar Baýramaldan aňrem pyýada gitmeli diýýär olam on-on baş kilometr bar. Pyýadalap şyňa Surnugyp bardym welin, kör otyr eken, şu körden soradym diýýär şuny. Kitabam elimde, Magtymgulyň kitaby. Aý, Gurtjan, men muny bilibilmedim. Juma güni bir Özbegistandan bir müfti geljek. Sen juma güni gel, şondan sorap gör, belki şol biler. Juma güni gaýtadan gitdim diýýär şoňa. Ana, barsam gelipdir bir müfti. Bir özbek otyr diýýär, ala donly. Şu ýaňky köre soratdym diýýär, hany sorap ber indi. Aý, müfti aga, diýdi muny, ha, bir oglan bir närse sorajak diýýär, soraň, soraň diýipdi. Ýaňky goşgyny okap berdim diýýär, hany şuny çözüp ber. Dälim bi kişi. Aýtgan adam bilmese, men kaýerden bilermen. Kow muny öwlüýadan diýipdi, ýagny meni öwlüýadan kowduryp goýberdi, özbek diýýär ýaňky. Özbegistanyň hele müfti, bilenok eken diýdirmejek bolup. Gelip, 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 ýetmiş dokuzynjy 76-njy ýylda Büzmeýinde bir topar mollalara aýdym aýdyp berdim diýýär, bir gije. Ertesi gün ortanymyzdan dört-bäş ýeňňe diýip otyrdyk bolanda birden Ahun aga geldi-de, Ahun aga geldi. Turup salamlaşdylar diýip, Çary ahunyň ogly Atamyrat ahun eken şol. Tejenli. Tejenli däl, Gökdepeli. Oňa Gökdepeli. Şol Çary ahun Ak işanyň şägirdi ekeni, Çary ahun ýöne hojalardan ekeni özi. Ak işanyň özi garaçy ekeni ýöne şägirdi hojalardan ekeni, Çary ahun diýip. Şonuň ady dakylan agtygynyň ogly ekeni Atamyrat işan. Şü geldi diýýär. Ahun aga geldi-de, ahun aga geldi diýip turup salamlaşdylar. Menem salamlaşdym. Nan iýdi, töwir galdyrdy. Onsoň ahun aga, şu ýerde biziň bir bagşyjygymyz bar, şony bir diňläýseňiz. Bagşy bolsa çyksyn ştamdan diýipdi, ýaňky ahun. Men-ä bagşy diňleýänmidir. Siziň aýdýan bagşylaryňyzdan däl, kolhoz meýdanynda bir gözel gördüm, men mähriban partiýam seň saýaňdakyny aýdanok, düýnden bäri köneden aýdyp bize gulaklarymyzy kamete getirdi. Bir göwnüň almasyn, Näme-de bolsa, bir aýdymjyk aýdaýsyn. Haýsy çol oglan? Meni görkezdiler. Gara zigtan näl bolup mundanam bir aýdym çykarmy? Bol bir aýdym aýtsyn-da, jönesin şu jaýdan diýipdi. Ana, menem ertir namaz parzy adamdan galdy, öýlän namaz parzy. Ibadat üç rekat witir wajyp Alladan şuny aýtdym bolyn diýen. Hany durla, durla, hany ol, hany, hany ýene bir, bir aýdym aýtsana sen diýip. Menem namazhon derwüşler, döwletli baýlar, dünýäniň gerdişi keşdir ýaranlar. Minnetli okalan namaz hergiz ýol almaz, döwlete daýanmak hiçdir ýaranlar Magtymgulynyň kitabyna çykmadyk goşgularyndan aýtdym diýip, yzyndanam üç tüýsli Jelil baý üçüsinem setirledim welin. Aldar taýaňy burçda goý-da meň ýanyma geç hany ol diýipdi. Aý menem agzym dilim öwrenşer ahun aga diýip dutarymam alyp ýanyna geçdim bir sen eşek ekeniň diýipdi ýüzüme seredip. Ahun aga käýejekdi ahun aga käýejek diýip mollalaryň birem gepläbilenokdy ýanynda. Sen göreliň aldar taýak aldyňmy? Kelläň guş kelle-de bolsa muň içinde mör-möjek kän eken diýip. Sen Kurandan giden bolsaň kary bolup oturmaly adam arapdan.